Farab şifahanasına deyin jalyan we taglygını dikeldiýän idi diýilýär. Şu wagt şifahanamyzyň meden merkezinde teatrın artistleriniň gatnaşmagyna sahna oýunlarynyň başlanan ýygyny ýatladýar. Oňa siziň ähliňizde tomaş etmäge çagyrýar. Ünsveriniz şeň sag boluň. Alo, salam. Oy. Siz näme tamam türmüsiniz? Sağlık koda pensiyon men ýergen ýolda düşür. Men biraz gıtlanýan. Şifahana teatr gelipdir. Bolýasyň jaňlaşar. Sag oturuň. Eyvay. Teatr geldi dip goýup goýberdi. Şifahana din salmana gitdim ya işlemene. Mene düşünmedim. Arasından saylan yarsın ay bolu. Toy günü sıyınladım seni perizat. Yüreğimi veyran eden aynı gıyız. Başla. Aynı gıyız, aynı gıyız. Pek sevgim aynı gıyız. İntizarım aynı gıyız. Dolun sonu aynı gıyız, aynı gıyız, aynı gıyız. Pek sevgim aynı gıyız. İntizarım aynı gıyız. Seni söyledim aynı gıyız. Sağ olun. Gelip durun. Sağlıkta görüşelim. Sağlıkta Valya. görüşelim. Sağ Hoş ol. sağ olun. Siz bar verin. Mene mädir bar ya? Assalamu alaykum Mehmet ağa. Wa aleykümselam. Döwlet ödüňmi? Özüm. Tügeleme. Edil etdiň jallyk. Gatgu da Mehmet ağa. Därik geleniňiz bilmendir. Bilen bolsak çaýa çağıraldyk. Çay netip bolsa ýene bir gün içelim. Ben uragda garaşarım. Bar ver. Menen bar ya. Şu ýygyň çykyşy Hasan Päsirli boldy. Howa, Ferhat tejribeli artist. Ha. Ferhat diýsene. Howa Ferhat Familýa näme? Ýagmyrov. Ýagmyrov. Tügeleme. Aynur. Aynur. Be. Aynur. Inne 35 ýyllar şo suraty her gün iň bolmana bir gezek eliň alýan. Ýadyňdan çykarsa bolmadymy? Recep. Hey munamır yattan çıkarıp boğmi. Yer bolýa. Bu spektaklyňyz barmy? Bar. Şu gün akşam oynasak, on soň täze mewsime täze eser bilen başlamaly. Ha, gatygo. Keşipleri paylanacak. Aha. Bilmedim de biz onda bolortmy, bolmortmy. O zatlar hissiyora bağlı. Bolarsyň nesip bolsa. Indi seňem tejribeň tügeleme diýerse bolan. Ola doğru. Ene. Vay. İçtiniz mi oğlum? Awa, ene Vay. saçım gowurlypdyrmy? Vay tuveleme, ödün ördün mü saçını? Haw ene. Tuveleme, katı gowurpsyň balam.
Kaka, Ece, bırak tijen tega qoğulardı. Bolýar. Bırak Bolar, barsak bolar boldy. oğlum. Merdanın gidenne eýýäm yarım sagat boldy. Beýdim Gülalek, Bardım kaka men hel taýýar boldum. gel onno. Aynur, He. bun qyýdyň soňky synagy. Talip bolmagy bir adamy galdy. Anonno qyýdymy da bir ýaşy arzu etdi. Qyýdym, düşümli bolsun. Sana ulu üstünlikler arzu edýän, ilmi damada ýoluň açyk bolsun qyýdym. Sağ ol Ejemjan. Bolly, galan arzular men özüm eder. Bolýar Yürüň. oglum. Yörüň hani. Hani yörüň. bolun onda, bolun. Bitti kaka. Ala dalı görmýärler. Näme boldy? Oğlum Muratsan mı? Aha. Askavada okul hinaşmaydı. Oho. Hey, şu edekten bolmadım ka. O enteme hol resur bolçok diýip ýörşmä. Rejissor der ho. Resur bitti kaka. Rejissor. Ah. Muratsan sanatçı. Oğlum, alo. Oğlum, Muratsan. Geçliyor mi? Kaka. Näme diýär? Ha? Kaka, eşitýän mi? Alo, geçliyor mi? Geçliyor mi? Näme diýär? İyi diye. Näme? İyi ne mi oğlum? İyimi kaka? Aýtdym-a men sana balıkçılar bardy, hökman kino düşürörün diýip. Oğlum, girdin mi bu? Hawa, kaka. Ben şorluğa girdim. Rejissor vardır. Oho. Bereketli oğlum. Oğlum rejissor. Ağam. Hadi, gel. Ay, gitti. Yine gitti. Hoppa, yine seyir böyle. Hop. Ana. Bereketli oğlum. Ay. Bitti kaka. Kılayma ha buradan. Yıkılık kesin. Oğlum yıkılmalıdır. Alo. Be, kakam telefonu suğa sıraydım kana. Keywani! Neredeydin? Keywani! Ama ne uçarlık ha? Keywani! Neredey? Ne molly? Verdim ngay. İstiyor mu? Oğlum Ne molly? Muratcan medeniyetini stutla yiriptim. Vay Allah can yeterine şükür. Değil mi? Bitti varlıkçılarda bugün toyda. Hut söyle. Ay toy. Üstü başım ne la? Ya hislay. Ya kavar estip. Dengidin orta arasında kayıktan çıpırgak kaydı versin de ho. Dinga nereden var eken o? Yo anam o Keywani. Uy. Oho. Pergatmay mı? Oho. Sen yerine bari ver, häzir menden kofe alıp bar yani. Bolýar. Oho. Pergatsam gelýän mi sagaban? Gelýän. Yo neme nay pergatsam? Burada destim. Oo. Aşkabada gidýän diýdiler lay. Gidýän mi? Aşkabada? Ya ta göňüm istem ok ya.
Oho meňin tek gada ojokdan gelenmi köp bagt dolanoga. Näme aşgabaday? Aşsam senden bir tapaýaň. Neme bir kaçsam ki sen benim ekten diyecek oğlum. Näme üçin? Neme bir aşkı daha da olup işlem Ön gidip görmezdim yaydan yanmayın. Bolya. Ýöne bir şert bilen. Ne mi şurtu? Men näder başlaryň ýanyna barýan. Aýdyma gaýdyp gelýänçä. 2 aýagyň, 2 elin jüppem. Ha? Edil nizama duranýar durýan şeydi. Kim näme sorasa, kim näme diýse jogap beren ýalsyň. Bolýarmy? Ekitýän däm oğlum. Şertim bolmasyň akydýan. Bolya. Gitdim onda men. Bolya. Ýöne podaýmagyň, bolsaň alýansyň. Bolya, bolya. Munga näme boldy? Oy, to. Uy, aşşa. Sen garawul bolup işleýärmi? Ya garanty. Aşşa? Taglykmy? Näme bolýar saňa? Salam gaderdan iyleşler. Bugün teatra iyse gelemizde. Üýt köşk portretin akwala duş geldik. Elbette teatrymyzyň garaguly ene. Şu biz bilen takna oýnyny gurnoýar. Biz bilen galam. Barnasyklaryňy ýokary ýörüzük bar. Bu bolsa diňe bir teatrymyzyň artistleri dälle. Garagulyň öz başarnyklaryny görkezýär. Seredi. Indi bolsa Aşırmıram. Görmäne gideli. Näme bolýar saňa? Hayran galaymalay. Yegişmäni aşşydan başga adam tapmadylarmy ka? Hani ýör? O bolay başlyk. Aşsaň öňünden emma. Yeri bolýar. Sana bir habarym bar. Aha. Aşgabatdan sana çakylyk geldi. Alo. Gyýdymjan, gowmy ýagdaýlaňyz? Sagyrgyn otyrmyň balam. Hudaýa şükür sedem sagamanmysyňyz eje? Şükür Allah'ım şükür. Gyýdym. Hoş habarym bolan soň jaň edäýdim. Jigiň bir atjan talip bolupdyr. Tu eleme. Gutly bolsun eje. Sagaman jokosun begennim. Sag bol. Ini nesip bolsa jigiňe gyýdy gözläber. Bor eje. Wi eje. Şu gün men balydmam sinagdan geçti. Olam talip boldy. Goňmy dost? Dost, sen aýtyna tapşyrdyň. Aktyorçylyk sanawatyna. Menem kino rejissor. Onda kimiz bilisler. Men sen kino düşürörün. Bolya. Hökman bilisler. Bolya işler. Awa, 4 ýyl bileýisler. Gülälek maýol. Gülälek. Salam Gülälek. Salam. Men Murat. Murat? Maýsaň jyzy. Maysa? Gelnejeň maýsaň jyzy. Wi, gowum Murat. Gowy. Bolanak. Gülkün stelle. Başlangıç yok. Başlangıcı olmadı komediya, bu eyyam tragediya. Duralvada vaat saklanýar, adamlar dymyp garaşýar. Kimdir biri yol ödleýär, kimdir biri ykbal ödleýär. Doğrudan bir hili yürek kızgınç kahkası. Şu men aydım ütkösem ne hili verýän? Şu özüm vara opera aýdýan aydymçy gözüňe getirýän näme hal. Misal üçin. Dinle kahkası.
Sen ýaňy nämeden bilýärmi? Aytdım. Sen maňa eserimiň başyny başlamaga kömek etdiň. Menmi? Owa. Mene sana dramaturg diýedim. Wagt men dramaturg, ýöne sen meň ilhamym. Onu menden go operaýdym çykýarym, hany diňle. Ey. Nire barýaň dinleýe. Salam. Kim ayvi? Şomy. Ani? Täze işgär öýdän. Aydımçı ýaly. Aydımçı diýdiňmi? Görüňokmy gitarasyny? Doğrudanam. Şumka täze işgär. Şeýleýden. Aýdymçym kawy. Salam aleykum. Salam. Salam aleykum. Ferhat, waleyküm. Olmaýa daýlaňyz. Geldiňmi? Hawa, geldim. Kardeşler diýene tanış bolun Ferhat. Bu bizning aramyzda Lewabyň Seyitnazar Seydadyň Saly drama teatrynyň artisti işe geldi. Biz onu teatrymyzda, täze eserimizde çykyş etmek üçin çağırdyk. Gollalyň. Hoş geldin oğlum. Sağ olun. Şowlu bolsun. İşiňleri bolsun. Düşümli bolsun. Sağ olun. Salam aleykum ağam. Waleykümselam. Neme? Ağam, Oğuzhan köçesindäki destan ýazgyly jaýa gidermiň. Ekdernim ýör. Salam. Salam. Oğuzhan köçesini elti bilýäňizmi? Ýör jymy gurmul biraken. Neme? Daýjan. Siz öňüne geçip bilmersiňizmi? Ha, maňa diýeňizmi? Hawa size. Ha, menem daýjan diýeňiz bolun sürüjä diýeňizmi kaňy öýdüp durdum. Menem sürüjü mundan öňe diýerä geçmilkä diýip pikirde otyrdy. Görýäňiz-ä daý. Men ulagym öňkü gapysyna däl, ýyzky gapysyna dur. Neme de? Men iň ýakyn sirdaşym şu gitaram. Sen gowuzjygym şu öňdäki daýa ha işlet. Aýda kolun sözüm ýokdy diýip. Ýa-enim gaty köle ekeniň. Daý bolsaň daý diýerlerde. Görnüp durasyň ýaş gullugy şondan. Özüňden lerki adama daý diýmek hormat filan bir görnüşdir nim. Süýşärik nim sen? Sen jigin şu adyr dogaý guluňy. Be. Sono. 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 Towa. Yüregim ýardyňla gapydan ýerinde bir artyn jyraýarlar. Gönü girýär. Bolýar. Häzir. Sono. Bolýarmy şu gelişim?
Ana şaholly. Henne de oyun kenay. Qap qaqya qydymy diýilýär. Kaka. Gel kıydım. Hani Ecem nerede? Ece. Ece, näme işleýäň? Vay, Doglan günüň gutly bolsun. Uzak ýaşa käbäm. vay. Sag bol qydym, sag bol. Alece. Tuwelime qydym zat baryn alypsyň ama. Vay, menen tek saçaklaram ýatyp ýetişem o. Ece sen bugün arkaýynda injiňal, hemme işimi öňüm ederin. Şeýlemi? Bolýa hana diýinjal ýalla. Sag bol qydym, sag bol. Yaşın dok bolsun. Sag bol, sag bol. Alo. Mehmet ağa, ben şu an 10 saniyada kılacağın öňüne geldim. Oňarsyň da. Bir de mulayık öýi gynanyk şu an. Alarsың diýip Sen aýladym. birinci sağ tarapdaky gapa geley. Bolýa. Kıydım. Ho, Kapı kakıldatsa görü. bor kaka. Ýür qydym, saçaklar Ýürece ýalar. taýynyp görelle. Salam. Salam, daýy. Neme? Mehmet ağa Pergat'ta geldi baydayım da. Bolýa. Daýy, gelin. Assalamu aleyküm Mehmet ağa. Oo, Pergatsan. Hoş gördük. Gele görü, gele Oma, görü. yaxşı mı adaylana? Yaxşı, gel geç otur. Bolýa. Benim şu at gelip dursun. Ha. Bugün gelneceğin doğulan günü. Bilýän gül çemenleri bile geldim şoňsy. Oňarpsyň. Nimalay? O bally hajyň soňa giden aýdmaýadyň şeými? Hawa? Al gitarany. Ha bollu, oňam gurrun mom Mehmet ağa. Birden kem käsir bolsa, aýdarsyň da bolýar. Bolýa. Salam. Salamu aleyküm gelece. Gurgun musyňyz? Getir şaýyny. Gelece uzak ýaşaň. Vay, sag bolun, sag bolun. Taňry ýalkasyn. Sana bir sowgadymam bar. Gowdugyny. Çal. Geldim ova geldim gıyıp, bana gıyıp seni sonra. Geldim ova geldim gıyıp, bana gıyıp seni sonra. Bolum gopasız bilbil, sonu gıyıp seni sorap. Bolum gopasız bilbil, sonu gıyıp seni sorap. Ah sonu gıyıp, gel yanıma yine gıyıp. Ah sonu gıyıp, gel yanıma yine gıyıp. Sag bolun. Çemeniňizde de sag bolun. Hemmesi var. Sahna var, mani var. Arman adı yok da. Dede duşuşu, dede duşuşu. Täze duşsuk. Be, Dede duşuşuk. bolly. Şeýlemi? Adını tap verdin bana. Täze duşsuk. Görýäňmi, käýarym? Ýöne diňläýmegem ýeterlik. Hawa, sağ ol. Uy, yoksa da sana opera da govelsti. Şeýlemi? Kakasy Aa. onu şunom diňläýdi. Hani? Duralada. Yine başladım ay. Dün mara dün. Talip Hüseyin kinonu gördüm. Onna kinoda özüň düşünýär bolansyň. Aşı. Aşso değil o, Asır Murat'ın. Ay bolýalay aşı bäşi. Dilimi endiň edipdir de.
sen şu at mırada sen. Esa mırrı mıkkı deyip gördüm. Qoğulmuna ne ayıl kurun ediyanı? Ay bolýalay, näme diýip durdum aýaňy? Talip tüyüldü ho, zannin talip tüyüldü. He. Hawa, talip söýgüsi. Aşsa? Asır Murat o. Oho, pekkan. Aşsa sen mi? Tanımanırnay. Tanımadın mı? Asır Murat ben. Aşsa sen nere bu yerler nere ho? Evet, Asır da Asır Murat ben. İnni Asır Murat Türkmen Devlet Medeniyet İnstitutu'nun talibi oldu. Şeyle mi? Katı oy. Yazma suya mı geçen kadar işte Askıva'da gidecek diye taşla kaydanım. Hava. Hava. Sonra ben Sinan'a gelmedim bari. Ha şeyle mi? Hayır, ümünün ayıp görmeyeniydim da. Ha. Bilirim azıcık geldim de. Aşsa. Menemende şu taydı işleyen. Ay tuğulumu pek düşüyor mu? Hava. Bizim şu gün tiyatr bilen tanıştırmak üçün çağırdılar. Şoňa geldik. Katı oy. Mırrı. Men adım Murat. Men adım Perhat. Tanışanma şart. Menem tanışanma şart. Murat. Salam talipler. Salam aleyküm. Salam aleyküm. Şu tiyatr bilen tanıştırmagy maňynandylar. Owo, şu bizim spektakllarymyza gatnaşyban bilerdiňiz. Başlyga özüm aýdaryn arkaýyn bolun. Şulagulanyň adam Perhat bolmaly. Belet lay, belet. Han Perhat sen berket. Men adım Çerkez. Şu tiyatrın görünükli artistlerinin biri. Katı oy, katı oy. Owo, näme oňarmaýan, düşünmeýän ýerleň bolsa, gönümen ýanyma gelsem özüm düşünür baýdarym sana. Sen şu wagt oýnamaly kesbiň birinji düzümini men oýnaýan. Sen bu ikinji düzümini oýnamaly bolýan. İki düzümini de özüm oýnasam bolýar, men bolýan ýöne şu bastyň göwnüne degmeýin diýende. Ha. Asıl mundan gelip çıktı diýsen o. Owo. Bolya, düşündüm ağam. Köp sağ ol. Eger mümkün bolsa sizden bir daha sorasam olur mu? Sonra bir del, iki daha sonra. Men bir daha sorayım sizden. Bolya sonra. Köp sağ sorasam wagtyňlar mı kam diýen? Sonra. Şu goloydu surat studio bağmı? Surat studio. Hawa stoguruktu. Hawa. Ha, na kapıdan çıkayan yerinde? Stoguruktu. Hawa. Ha, bolya köp sağ olun. Näme gerekdi? Ha? Näme gerekdi? Näme gerekdi? Köp sağ olun. Her hil adam mara, wek! Ne oluyor hem bunu? Salam Murat. Salam jigim, näme täzelik? Hemmedat gogluk, bir müşteri geldi. Aha. Köne surat getiripdir weli, zeper yeten yer var ekenne. Şon kompýuterda oňaryp bolarmy diýip haýyş etdi. Ha. Onsoň kewşirlejilere geçirdiňiz mi? Hawa, işläp otyrdy. Suratyň skaner edilen görnüşini siziň kompýuteriňize geçirdik. Bolýa. Häzir görörim. Bolýa. Cemal. Baryan. Cemal. Gelin kimdi, bizimkilerden mi? Yok, mene birinci gedek görýän. Telefon belgisini alıp kalan nersin? Yok, o bizim belgimiz aldy. Ertir özüm jaň ederin edi. Vah. Seni malay melekeninde. Bağışlan oly, näme bolka? Eýgilikmi? Menem düşünmän oturuyorum. Suratda bir sıra var. Bolýa Cemal, işin bilen boluver. Bolýa.
Ay Nur Halipa. Halipa. Bir munt ayak çekayın. Bir munt ayak çekayın diye. Ha, bolya. Dinleyen Mehmet Sarıevç. Çıkışına da gatı oldu. Sağ olun. Kavat gelegen gog olaydı. Yekelikte bir daha sonra inip gördüm. Soran Mehmet Sarıevç. Yekelikte bir daha sonra inip gördüm. Soran. Yekelikte bir daha sonra Sonrasını bastık. Yekelikte diyen. Ha, düşündüm men şu töwerekde durmaslık bolýarmy? Täze sırymyz boýunça sen pikiriň nerek? Inesiz iki düzümde de esas keşipde çıkış edýäňiz. Hawa. Haýsa ulun bu çıkış edýär? Çerkezmi ya? Perhat. Mehmet Sarıevç. Eger men pikirimi aýtmaly bolsam, bir akıllaryň aýdan sözü var. Belki de siz emeşdensiňiz. O artistler üçin erwet keşip ýok diýipdir. Hawa, meşhur dramaturgyň sözü. Dogry. Diýjek bolýanym, ýaş oglanlar çerkede merwet däl. Ýöne bir täze gelen Perhat bara. Şonna bir işa var. Duygyny has ýeti görkezip bilýär. Täze eserimiziň temasy şol oglanyň durmuşyna has ýakyny görnýär. Düşünýän Halipa. Isleýän jogagym aldym. Sağ olun, sağ ol. Sağ ol. Sağ ol. Merdan, Ha, gowunzy. gaty başagayla. Ayna şu wagt tortalaýyp konditer önümleri dükanyna geldim. Habaryň bolmasaýdy, ýertir tädil. Habarym bar. Sen näme ýüzüň salyk, eýilikmi? Ýerden studiýa işe gelemde bir müşteri könürak surat getiripdi. Oňarmalyp. Onsoň, Onsoň ine surat taşal. bir kiçiräkek öýde şkafyň üstünde duran suratmy? Kakym ezeme surat aýır diýipdi. Ýadyňdamy? Hawa, Bu surat müşteriňizde nerden düşdükä? menem şoňa haýranyna. Ejemden sonra aýaly. Ýaňy jaň etsem jogap bermedi. Çykyşlary tormandyr öýdýän. Getiren kim onu? Wagt bilmedim. İşgärlerime telefon belgisine malmandyrlar. Diňe gelýän çagara şaýmak galýa. Onu näme delliýsene? Kakym bu suraty ýöne ýerden aýyrdan nädir? Sen bunu öýde sezim çykarma. Şatlyk bilen tädil garşylaly. Onsoň ol kimin bolsa surat almana gelenne gürleşik göräýär. Bolýarmy? Bolýar. Bolýar. Salam. Salam. Qoq niýeme git bazara gelen ýaly. Düşünmedim. Hawa aýdy beriň diňleýän. Biýmada aýdymmy? Yo aýdy beriň. Ýöne birazajyk ýuwaşrak bolsaňyz kem däl. Bu ýeri kitapxana. Okuyuculara päsgel berýäňiz. Bolýa, bagyşlaň. Hawa diňleýän, sizden nähil kitap gerekdi? Balykçylar hakynda. Balykçylar hakynda. Ýekece ertekili kitapymyz galy. Galanam seýrek duş gelýän kitaplar, onam hana hol gyza gawatyr. Isleseňiz şoň bilen gürleşip göräýin, belki bile peýdalanyp bilersiňiz. Beh, balykçylar hakynda gyzyklanýarlar diýsene. Hawa. Hany göreýin. Beh. Murat, Oui. Salam, Gülelek. salam. Kaka, Hawa,
Çağalarıma ulu hüvesilen ayazavan gelerine arası otuyorlar. Katı da. Neme oğlum? Eceň işleyen tiyatrına Perhat deyip bir täze artist gelipdir. Eceň ayazaba bolup şondan haýyş edipdir. Hä diýmen gelmeli ol. He bolya kaka gelse bolya. Oğlum, menden näme kömek? Yok kaka. Arkayın ol. Onda men ýuwaş öýe giräjek. Bolya kaka. Merdan, Oraz geldin mi? armada. Bar bol. Oraz körpe örnüne oklay. Bilemok uydu olaymasın. Beşim. Ay havada biz madama körpen hizmetinde. O olsa telefon bilen bolyan vakanı yadiyarlık yazgaya çırp durandır. Ay, işrak da o. Hava. Salam mehriwan iýleşler. Ähli ýerde bolşýaly biziň hem öýümizde täze ýyl bayramçylygy uludan garşalynýar. Olaň ähli sesi bilelikde aýazdawa garaşýarlar. Ine şeýlelikde täze ýyl başagaýlygy biziň maşgalamyzda dowam edýär. Assalamu alaykum. Oho, wa alaykum monsi. Goňşy armada. Bar bol täzelik mutlu bolsun. Köýüňe mäçip barýar. Ay salakçylyk kakş kuks edäý. Ýagşy astyna diýerler. Hawa. Bol suwat näme var? Ay ýok, ütköş işim. On nasıl? Ete kömek etsene on şey. Ne şunal? Getir bunu. Gayret et. Uzak yollardan belent garly dağlardan ýaly tomuzy güýdi aşyk. Hayat sana umari. Wa aleykum assalam. Hayat yan kaydan goşkyny öýde çağalar garaş otur. Şeýlemi? Soňa ýana doraýt berdin. Ýöründüm maňa çağalar guruk. Ýörün. On sen etler düzüber. Häzir gelýärler. Balya. Gel Ayaz baba. Çağalar Ayaz babamız geldi. Ayaz baba geldi. Uzak yollardan belent garly dağlardan aşyk geldim. Hani gaýdyn goş gaýdyp berjek. Men aýtjak. Berekellah. Han aýdy ulum sen. Qarya dasturak ağrı. Ayaz baba gelsene çağa. Berekellah. Hani sen hem aýtdyydym. Täze ýylyň arçasy her kime şatlyk getirýär. Körpejeler daşyna, Ayaz baba başyna. Ay berekellah. Sen hem aýdym aýt goşkyň. Gögül nemmed madan çağdır. Biz çağalar bagtiyardır. Oyun şatlık gülkü vardır. Yitik geldi täze. Ay berekellah. Hani el sarpın çağalar. Ay berekellah. Yine bir gıyıcak adı vadıla yaňy. Nurana gatwer benesini otony daýanlar. Şeýlemi? Ay gatwer tab bolmaz ol. Hanonda men Nuranaň öýkösini ýazyp gereýin. Onsoň siziň sowgatlaňyzdan beren bolýam çağalar. Ha, Halipa salamu alaykum. Salam, gurgunmu? Nurana. Gelani gaýdym men ýanyma. Hany sen meňe goş gaýdyp berjekkämi? Bärde öýkülap oturmagydym. Ýür arşaňa ne gideli. Perhat? Halipa. Ayaz baba. Hawa. Size çağalar garaşýar, suraty düşük diýerler. Ha, bolýa. Men Nuranany almana geldim. Ýür gaýdym arşaňa ne gider, ýür. Ayaz baba, ýörediňmi? Hawa, sağ ol. Oturaým allaňyzda? Ýok, sağ olun. Men başga da barma ýerlem. Bolýa, sağ olun. Oturun. Salam. Oturun. Gece täze gelipdir. Hany beýle kowluňyň nirede? Sagat 10-na sahna gelmeliginden habar var. Yaňam grimatona girip barýady. Toňam görünmedi. Biz hemmem şoňa garaşýar. Bar çağır. Bolýa.
Bir muntaga piledin. Şonu ödüm çağırıp geleyinne. Yaşar gider. Mehmet çağırıyor. Otur, otursana ya Halipa. Otur. Ödüm gideyinne. Hedir. Men vakam o näme gerekay? Oğlum, Ha? sahnada hemmeler sana garaşya. Senne bir ünce var oğlum. Hawa Halipa. Düýnün mer biraz duýgularıma erkim alırdım. Ejemi atladım. Vah, Ol men artist olmamy, tanalmamy, sahnada çykyş etmem ardy ötdi. Kakam pahir irgiden soň meni ýekul oldy. Bugun küsünden muran bolsa begenerdi. Emma nesibeti o kende. Allah yüreğine giňik bersin oğlum. Sağ ol Halipa. Yekejegedek sahna çıkıp çıkışımı tomuş etsedi. Bir gideceğim olsa bağrıma basladım diyen hıyarımı uğurlaşıp oturdum. Hey oğlum. Düğün side varamda Bagtiyar maşkılağında beğendim. Öz maşkılam yadıma düşüp ejem kakam dağın ağtıklarını goğunu oturuşlarını gözöňüme getirip gatty tolgundum. Andım oğlum. Şoň üçinem ýanyňa ödüm geldim. Sağ olun Halipa. Şoň üçin ikimizem durmuşymyzdan töz açyp gelip bir-birimize içime dökeli. Bolmasa sahna bizi basar. Gürleşdikmi? Bolya Halipa. Bolya. Ulu başlar edip ilk men başlayın. Soň bolsa sen dowam edersin. Bolyamy? Bolya Halipa. Edil, sen durmuşunda bolşýaly. Men durmuşumda da bir ümçü var oğlum. Beýdiýsem ters düşünme. Hudaýa şükür, günüm gowy, bagtyar maşgalam var. Biziň öýümizde köne bir surat bar. O surat meni her gün 35 yıl geçmişe dolaya. Biziň gatygy gatnaşýan dulýaşyr goňşymyz bardy. Salam aleykum şe. Salam olsun. Gayrat edersiniz de. Arkayın oğlum. Tolya sağ olun. Şeýle gowgatnaşýardyk. Çağalam şolardy ularly diýen ýaly. Yatandokmy? Men teatrda işleýän soň, adamymam başga şäherde aspiranturada okan soň, köplenç çağalary şu goňşymyza goýup gidýärdim.
Olan çağıları bolman soň çağa görse gat hamrakdy. Kä günler çağalamyň bir şolardy uklaýsa goňşym turmaga dözmän. Degme bugün bizde yataýsyn diýip alqalýady. Onsoň yollaşım bilen maslahatlaşyp inni çağamyz bolsa şolara bereliydik. Iň soňy çağalamyz şolaň öýünde köp bolýardylar. Gözümiziň aldyna ulalarlar diýip pikir etdik. Durmuş pikir etişiň denem başga yerlere eltäýän eken. Çağamyz 40 çiýleden çykan soň olar başga bir yere göçüp gitdiler. Yağmur, bu zatlar doğanın oğanın arasında da bolyan zatlara. Yağmur, dinleýäňmi meni? Bolya, cana, goýay oğlum, goy. Goy bala, gel yataly, gel. Yağmur, belki yaşayan yerimizi ütködörse, goňşular biraz köşeşer ýaly. Goýho, towa di. Halis bir zerurluk çykanna gidämeseň bolmada. Yağmur bolmajak zat ýok, göçäýeli Yağmur. Goýho. Alo. Dinleýän? Size günermender oğlu üçün gaga çoğuladyr. Gaga çoğu? Hawa, wagtymyz şäkli, erteleçeli destini taýýar kurup ýola düşmeli. Yaman Nuroviç, estilýärmi? Bolya. Bir gaga çoğu göçmeli. Alipa? Başlyk sesdäk na çagyrýar? Häzir barýas oğlum, Bolýar. barýas. Pirhatsan, tasyatdan çykan eken, aslında men seni çağırmak üçin geldim. Ýör, sahna düşeli. Gürrüň soň dowam edersi, bolýarmy? Bolýar Halipa. Ýör onu garaşdyrmaly. Yer bolýa. Inni ikinci düzmüň çykyşynam göreli. Perhat. Owa. Gelani. Avtomobiller bile duşuňy içlädi. Çerkez, sen meň ýanyma artistan ýanyna geç. Bollu baslyk. Sözleň okudyňmy? Hawa okudum. Aynur genece halipa düşündürmek hökman näl. Men sana bir zat aýdaýyn. Ikiňiz ýolawçy, avtomobille duşýaňyz. Awtowda garaşýaňyz. Şonna ikiňiziň sözüňiz aşyk gidýär. Bu bolsa tomaşaçylarda täsin duýgu döretmeliler. Oňurmy ýaly baslyk. Otursan hawa. Bolýaly baslyk. Bar düşündüm. Başladyň. Oğlum, peteň aldyňmy? Hawa daýda. Biziň ulagymyz häzir ýarym saatdan ugrýar. Şeýlemi? Meňem ulagym ýarym sagatdan ugrýar. Şu ýerde çykaraşaýaryn. Ha, daýda beýle bolsa hälki gurrumyzyň ýyzyny dowam edäli. Ha, bolýa edeli. Onsoň Aslyk, o başga zat gürläp otyrlar abylar. bir gün işden gelemde oňşymyz göçüp barýanlyklar hakynda gapymda hat goýup gitipdirler. Ine.
Şondan soňam şo suhurat men üçin uly ýadygar bolup galdy oglum. Men oglumy her gedek görüsüm gelenne şo suhurat täsir etýän. Bu wagt ullakan oglanam bolandyr. Belki de kaka da bolan bolmak mümkün. Den duşlaryny göremde olan keşfini, öz şagamın keşfini görýän. Gizlemägin. İlki bilen sen şu kapıdan gireňde de, sen ýüzüňde de öz şagamın keşfini gördüm. Ene oğlum, şo suratyňa tarih şeýle. Oňa adyna näme goýdular? Öýmede toy geldi diýip toýul takdy oğlum. Men size aýtmardadymmy? Aýt oğlum. Iki ulagym senne. Sizin gurrun görýän wakaňyz maňa has goloy. Meňem şunadym Toýly. Toýly? Şoň üçin mümkin bolsa şu suratda geçem ýatlap men size eje diýäýin. Ece. Mehmet Çariç? Mehmet? Mehmet? Näme pikir ne diýen? Ak Muhammed. Näme pikir ne diýen diýenmi? Ýani sen ýadan täze duş geterin taýýarlygyny geçirdik. Owa, habarym bar. Onno eserin ahyryny Aynur Halife bilen Perhatyň ölçü oýnanlaryndan habarym bardyr. Owa, ondanam habarym bar. Näme pikir edýän? Olaryň keşfi çeýle oýnanlarynyň bir sebäbi bar. Biziňem olar bilen işimiz bolmaly. Awa. Onsoňam durmuşyň öňünde iň gowy dramaturg. Meni näme üçin çağıraňa maňdym. Gerek bolsa eseriň soňunam seň isleýişiň ýaly ütgedirin. Sag bolos. Aynur Halipaň ak goýun toýunyda menden sowgat bolsun. Onsoňam Aynur Halipaň ak goýun toýuny biljek derse. Wagt garnaşam toý edýärdi. Men owa barýan. Sen özüň işgärligiň öňüne düşdi. Agdy birje gatnaşa göri. Bolýa. Halipa, kutlu olsun. Tuvalama udak gelsen. Canın sağ olsun göreceğim kovduk konu. Size de huda yeter. Sağ olun. Sağ ol. Al gıydım. Tuvalama, gel oğlum, gel. Bet kaka. Yaman ağır bulav. Ödünü bırakın bırakmın. Soladım sen de ho, gel. Bakana bir. Ay balacıklarım, bolca tatlım. Selamun aleyküm Recep Buda. Selamun aleyküm. Aynur Buda. Diyem size. Kutlu olsun. İnne.
Bir Recep bu da Kutlu olsun toylarınız. Kutlu mübarek olsun. Feride Hudaý etsin. Neme başlardınız bu da. Şeysek doğru olalım. İne. Kutlu olsun. İyidin et ya. Gülýali. Ulağınga geldin mi? Yok, oldu. Kaka, alayın mı şunu? İne. Oho. Diyem sizi şunu yasattım. Sağ olun, sağ olun. Hudalar, yatak gelensiniz. Geçin saçak başına. Yarım. Yürü oğlum seni. Karna doyuran. Halipa, şu öňrek ene hakda bir çıkaran aýdymyňyz bady. Mihmanlar öyle. Şonu aýdyp beräýin. Salamu aleykum. Salamu aleykum. Sağ olun. Geçiverim. Kutla ya. Geçin saçak başına. Kutlu bolsun. Geldim oğlum. Geldim. Sağ ol. Sağ ol. Al şunu. Sağ ol. Recep, Yani. bilýän bu kim? Köýne goňşymyz Ýagmyr bilen Bilbil bara. Owa. Ene şolan ogly toýuldy. İnin bir minut qarış. Toylu. Toylu. Gel oğlum. Gel. İnne alıver. Bununla seri. Gelivermeyen bunu temmeksi. Ne hile? Men tanıdın mı? Yok, tanımatmam. Men tanan ok mu sen? Ben berden ne lan? Bilen berden ne? Men şehirde artista, menin görlükte artista. Değil Oğlum men... Tanıdın ne? Yok, tanımadım. Getir bak elinde ben. Sen yalini iyi temem doymayan mı? Trestayda lizi meseretne. Hem beylek geledin hani? Haydi. Kıydım, bağladım kolçoloğu. How ece. Menen Murada şonu gören tutýanlar. Tügöleme. Bir hili bulan bir-birinden habar var ya Allah ha? Şeýle öýtýär. Dime onu niktoy bet varçılarda olmalılar. Öyle mi? Havu, ne deyip bolsa?
Gülele. Sana bir soğudun mu? Soğudun mu? Soğud. O neyini soğud? Eğer eşlersin. Eşdersin. Güller içre gül açan, eli vurdu mu? Akbata bizler, tede ilginli.